Aziz kowumlar Essalamu Aleýkum we ýaşulularymyz, Möwlawy saýyplarymyz, damla saýyplarymyz, mollalarymyz, işanlarymyz, hojalarymyz, garyplarymyz, kellerimiz, körlerimiz hemmämiz. Mana hemmeleriňize Essalamu Aleýkum salam berýärin. Bada salam. Men inşallah şu billa Jidda-i Şerifde otyryn. Beýtullahi Şerif gaýdypdym, gaýdanymam haryp 16-17 gün boldy. Bu wakyýalar tapylypdyr. Habarymyz ýok, mana şöwre gelip eşitdik, bagyşlarsyňyz. Bar bolsaňyz içiňize garjaşyp, aýdyljak gepi aýdartyk, diýiljek gepi diýertik, uruljak ýerde urartyk, uruljak ýerde urulartyk, durartyk. Enşalla barsak ýene hem durarys. Gaýrat edipsiňiz, örän ketdeden ketde gaýrat edipsiňiz, örän ketdeden ketde üýşmeleň edipsiňiz. Meniň 55 ýyl, illa 56 ýyllyk arzuwym mana şul arzuwym bar mende. Öňden ahyra. Piteleri eşidip görseň, eşidip görýän bolsaňyz, biran ýerinde ýaramaz aýdan bolsam, biran ýerinde ýagşam aýdandyryn. Biran ýerinde garat giden bolsam, biran ýerinde dogram aýdandyryn. Meniň öňowalkada owaldan ahyra arzuwymy mana sizler şu bile ele getirdiňiz. Şul arzuwy, şul umydy, şu tamany Allatagaladan dileýärin. Owaly Huda sizlerden dileýärin, ittifak boluň, palany kel eken, palany kör eken, palany şirin eken, palany şor eken diýmäň. Etjek är bile etmejek äri gözem tanýar, ýüregem tanýar. Boljak at bile bolmajak aty meýdan tanýar. Etjek äriň eline beriň, ýeňsesinde duruň, haý kel bolsun, haý kör. Bul han eken, bul palan eken, bul pistigan eken diýmäň, el penalap. Gepi bolan bile gaýraty bolmasa, gaýraty bolsa gepi bolmasa, ol adam bolma ikisem bile bolsun. Erkek adamyň jürreti bile gepi bir bolar. Mana men tarapdan köpden köp salam. Könelerden galan nakylymyz bar, An kişi türk olmaz, türk olsa kapyr olmaz. An kişi kapyr olmaz, kapyr olsa türk olmaz. Bir nakyly başga hem sizlere getirip bereýin. Soltan Söýün Baýkaranyň Myraly şir wezir distrastydy. Bul her wagt, ýylyň bir wagtynda bir ýere şikara gaýtýardy. Bul şikara gaýtýardy, bir derýa sil gelýärdi, paşa geljek güni gark bolup, laý bolup, suw bolup ötýärdi. Mundan bir dul, dul mama bardy aýtdy, gel muňa bir köpri gurşaýyn, meň paşam salamat şikaryny ötsün diýdi. Bu köprini gurşady, sazlady. Ýaňky paşa geliberdi aňyrdan Myraly şir atynyň jylawynda hem weziri destiras, hem şatyr. Soň köpriniň ýakynragyna geldi, ýaňky mama indi eginbaşlarynam geýip paşadan aperin aljak. Sallanyp täzim eder sarala köýnek sowsany diýdi ýaňky Soltan Söýün Baýkara. Myraly şir atyň jylawyny tutup, Ötme namart köprüsinden degme aparsyn seni diýdi derýa urup goýberdi Soltan Söýün Baýkarany. Soltan Söýün Baýkarany derýa urdy ýüzüp, laý bolup, reswa bolup bu çeti ötdi. Bar sen diýdi wezirlikdenem halas wekillikdenem diýdi Myraly şire. Ha bolýa diýdi. Eltip muň kürsüsinde ýene bir adam oturdy, bir aýak uçda oturdy. Paşa Soltan Söýün Baýkara çilim çekýärdi. Muňa indi wagtynda çilim gelmedi. Soltan Gara Myraly şir ol indi nemeden halas boldy-da. Wezirlikden. Wezirlikden. Hawa. Soň muňa aýtdy, ýaňky oturan mejlisdäkilere aýtdy. Açylypdyr reň-bereň biziň bagyň gülleri diýdi. Agzyňyz açylyp dur, maňa çilim gelen ýok diýşi bolýar. Üç sapar gaýtaryp aýt, tördlenji aýt, gaýtaryp aýdan sapary aýakdan oturyp aýtdy. Dänalar ýanynda bar, saýramaz bilbiller. Men aýtmaýaryn diýdi, dänalaň ýanynda otyr diýdi. Dogry. Ha ýene düşmedi bular. Soň paşa näme diýdi? Üsti atyş, asty derýa, ortasynda galgaly diýdi. Ho. Garaň. Üç mertebe aýtdy, ýene düşmedi. Ýaňky oturanlar. Heý, ody ýokdur depesinde çykmaz onuň bal-bal diýdi oturan ýerinden. Ha. Myraly şir. Ol düşen eken. Ha, ol Soltan Söýün Baýkaradan hem şiýer ol. Hawa. Soň aýtdy, Geçdim günäň indi diýdi. Ha. Geçen bolsa mana baryp diýdi, çilim alyp çapyp geldi. Ho sen diýdi, men näme üçin suwa gark etdim, päkize köprüden ötjekdim. Eý, paşam diýdi, namardyň köprüsinden ötme diýdi. Dogry. Eleýiň köprüsinden erkek ötmez diýdi. Ha. Türkmenlerde eleýiň köprüsinden ötmek, ogurlyk etmek, ýalan aýtmak, gedaýlyk etmek bu zatlar ýokdy doganlar, täzeden çykdy. Azajyk ynsap ediň, pikir ediň, oýlanyň. Özlerimizi özlerimiz paçak etmäliň, özlerimizi özlerimiz nabut etmäliň. Haýyr az bolsak. Hudaý ýekäniň ýary. Dogry. Hudanyň özi ýeke we ýegana. Sen ýeke bolsaň ýaryň Huda. Beýşek. Sizlerden haýyş etýärin, umyt etýärin, hemmäňiz agyz diliňiz bir bolsun, ittipak boluň, ittihat boluň, bir jaý, bir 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 ten we bir jan boluň. Ýaşulyňyzyň, mollaňyzyň, hojaňyzyň, işanyňyzyň ezzetini ediň. Öňe düşjek adamlaryň yzynda duruň. Bir gün bolmasa bir gün adam ölmeli. Munýanakda bir 20-30 adam ölende-de hiç. Haçana çem erdim gelniň astynda ölüp ýöreris. Goý boýuň görkezip ölelseň. Dogry. Göwnüň açyp sözle, ýalan sözleme, çyn söz bilen gidibergin türkmenim. Belent gara aşagyň gözleme, ras ýol bile dogry bargyn türkmenim. Tassyk etdim seniň aýdan sözüňe, gurban bolsam gije-gündiz özüňe, Keli körler baryp düşsün yzyňa, Dogry ýoly ýazyp alma türkmenim. Aý ýaşa. Egri ýoldan zinde barma mert bosaň tilki awun ire iýe görme gurt bosaň kimsenäň okyr bir namart bosaň mertlik bile ýola giriň türkmenim. Aý berekella. Hakygat sözlerden ýanmaňlar yza ýagşylyk sözlerin getirgin söze gorkyny getirme bir zerre göze merdana boluplar ölüň türkmenim. Aý berekella. Dönme bu sözüňden zynhar yzyňa sadaga men seniň aýdan sözüňe yza dönme oklar degse gözüňe dogry ýoly alyp baryň türkmenim dogry ýoldan ýörseň ýeter myrada atly eder seni goýmaz pyýada günbe günden ömrüň bolar zyýada dogry ýoldan ýöräberiň türkmenim. Agzy dil bir bolsa bela geles ýok seniň syryň hiç bir ynsan biles ýok duşmanlar üstüňe hergiz güles ýok dogry ýoly ýazyp alma türkmenim işandan hojandan alyňlar doga hudany getiriň başyňa pena gijeler ediňler ras ýoly sena dogrulykda zowal ýokdur türkmenim. Bu dünýäniň derdi kändir, eý geliň indi merdan boluň, Agzy-diliňi bir edip, bäş gün ýagşy döwran boluň. Arpa tary baryn iýip, ýigit gödekleri söýüp, Kinäni ol jaýda goýup, bir-birege myhman boluň. Bedew atlar bardyr sende, Arzuwly arman köp mende, Gahr elinden ýandym günde, Bir-birege arman boluň. Gujak açyp duruň her ýan, Gözlerimizden akdy girýan, Elimizden gitmez döwran, Bir-birege janan boluň. Duruň bir ýerde jem bolup, eý meýlisden gaçma kem bolup, Şeýtanlar gaçar güm bolup, duruň ähli haýran bolup. Başyňyz bolsun bir ýerde, ýüzüňi tutma namarda, Alla etmesin biperde, bir-birege janan boluň. Mana menden şüpille şunça özümem ýadaw. Enşalla ketde ketde meýlisleriňizde bigaýratly gaýratlam edip bilerin bazory huda gaýratlyny ýokaram göterip bilerin. Enşalla mana hemmeleriňize salam garybanam ýetirýärin. Men bördetim herne bolsam içiňizde bolartym aýdyljak gepem aýdyşartym diýişertim ýürekde barymy sizleň ýanyňyzda saçartym. Mana men sizlere köpden köp salam aýtýaryn agyz diliňiz bir bolsun belaw beterden huda saklasyn. Tarpyz ýany gollaň, gädi ýany gülläň, aýdylan sözi belläň, bir-biregi hallaň, ýaman görmäň, keliňizi, körüňizi, kejiňizi, çolagyňyzy, goturyňyzy, çetiriňizi ýaman görmäň, hemmäni bir gözden görüp, gujagyňyza tartyň inşallah, bu gün bolmasa erte. Dünýäniň tadawyn tutulan pille hem şu türkmen bar. Şo pille hem şu türkmen öňde. Inşallah ýene bizler kemlikden kemal taparys, ýene öňde bolarys inşallah. Hudaýa tabşyrdym hemmäňizi. Berekella. Sag boluň Mehmet aga. Teşekkür.